На десерт. Mhm. Hayırlı akşamlar Sapar ağa. Hayırlı akşamlar Salam, salam Murat. yurttaşlar. İyileşler salam. Buyur. Ana. Şimdi geldim benim yanınıza. Ay tuğlu. Aziz gelmedi bu gece. Şunun için ben yanınıza geleyim dedim. Ova. Gatuovu. Gatuovu. Buyur Murat. Söz senden. Ben söz veriyençi oldum. Söz sana vereyim. Sağ olun, sağ olun. Bugün kızıklı tema. Bu arada geç nemedeli, gurundeşlik edeli. Hı hı. Köpten beri biz şu neçe yıldan beri çıkışadık geleyen bolsak, 5 yıldan beri diyeli. Çıkışadık geleyen bolsak, şu zadın üstünde gürleşip geleyedik. Yani şonu bir yere cemlep bilemiz yoktuk. Doğru mu? Her Adını hemen koyup çıkışında ava. adını koyup bilemiz yoktu. Üstünde gürleşiyaz yöne adını koyup bilemiz yoktuk. Şimdi emmez adını koyal deyip şu gezegen şimdi bir kaytadan bir temany derinlemesine dinleyip görele. Hı hı. Yine dinleyenimizde de zaten kömek alalı yine. AI'dan, yapay Ova. zekadan Sultan kömek. Hazretleri. Ava. Her kaysı Sultan Sancar olsun, Beyleksi olsun Ha. kömek alıp bilsek alıp bileli. Onun için Hı de hı. yine bir zat dinleyeli ondan sonra temany devam ettireriz. Bolya. Sizin bilenem paylaşayım, sizin bilenem yine kaytadan dinleyeli şunu. Yani Hı. Gözün önüne şöyle bir ülke getir. Lider takvimdeki ayların isimlerini değiştirip birine kendi annesinin adını veriyor. Gerçekten inanılmaz bir durum. Aynen ve bitmedi, altından devasa heykellerini diktiriyor. Hani bu heykeller güneşi takip edecek şekilde kendi ekseni etrafında dönüyor falan. Yani tam bir güç gösterisi aslında. Kesinlikle öyle. Hatta televizyonda şarkıcıların o playback yapmasını, yani dudak oynatmasını bile yasaklıyor. Dışarıdan baktığında ne düşünürsün? Valla ilk akla gelen bu toplumun tamamen kırıldığı olurdu herhalde. Değil mi? İradesinin un ufak edildiğine, adeta beyninin yıkandığını düşünürsün. Ama ya durum hiç de öyle değilse? Bak burası çok kritik işte. Yani ya bu insanlar aslında hiç kırılmadılarsa ve sadece sistemin çökmesini beklerken arka planda 1000 yıllık devasa bir kültürel yazılımı sessizce çalıştırmaya devam ediyorlarsa. Dışarıdan kusursuz bir itaat gibi görünen o tablonun altında aslında gücün doğasını tamamen ters yüz eden muazzam bir hayatta kalma stratejisi yatıyor olabilir. Aynen öyle. O altın heykellerin gölgesinde devletin bile sızamadığı hücresel bir direniş ağı var. İşte bugün masamızdaki o kalın akademik dosya bizi tam da bu gizli ağın içine götürüyor. Hani yüzeyde tamamen yok edilmiş gibi duran ama yer altında kök salmaya devam eden o dünyaya. Kesinlikle. Tarih 28 Mart 2026 Cumartesi. Sürekli öğrenen, meraklı dostum, bugün seninle çok derin bir kuyuya iniyoruz. Evet, masamızda oldukça sarsıcı bir kaynak var bugün. Odak noktamız, Exile Lab International'ın kurucusu Sapar Yeklimov'un kaleme aldığı Türk Kodu, Meşruiyet ve Gizli Devlet başlıklı makale. Tabii masamızda sadece bu makale yok, onu da belirtelim. Haklısın, siyaset biliminden antropolojiye, tarihsel metinlerden güncel sosyolojiye uzanan ciddi bir kaynak yığını var yanımızda. Kapsamlı bir inceleme olacak yani. Aynen. Amacımız dünyanın en katı otokrasilerinden birinde, modern Türkmenistan'da insanların bu 1000 yıllık onur kodunu nasıl bir kalkan olarak kullandığını anlamak ve günün sonunda hani o güç, itaat ve direniş dediğimiz kavramların sandığımızdan ne kadar farklı çalıştığını görmek. Tabii Sapar Yuklimov'un çalışmasına girmeden önce senin de bahsettiğin o sarsıcı boyuta dair
Küçük ama çok önemli bir çerçeve çizmekte fayda var bence. Lütfen o kısmı atlamayalım. Şöyle ki, bu makale ve masamızdaki diğer antropolojik kaynaklar, modern Türkmenistan rejimine ve genel olarak otoriter yapıları dair gerçekten çok sert, tavizsiz politik ve sosyolojik eleştiriler barındırıyor. Oldukça keskin iddialar var. Evet, bizim bugünkü rolümüz ise bu metinlerdeki siyasi iddialara taraf olmak, onları onaylamak veya güncel bir politik tartışmanın bayraktarlığını yapmak değil kesinlikle. Biz masaya sadece analist şapkamızla oturuyoruz. Çok doğru bir uyarı. Amacımız, Yıklaymov'un Diplomat, öne sürdüğü felsefi teorileri, devlet ve toplum ilişkisindeki o kopuşu ve gizli direniş mekanizmalarını objektif bir mercekle sana aktarmak. Orijinal metnin içindeki o zihin açıcı sosyolojiyi ve siyaset bilimini deşifre edeceğiz sadece. Yani bilginin anatomisini çıkarıyoruz diyelim. O halde hadi bunu biraz açalım ve bu anatominin en başına, her şeyin başladığı o kilit tarihe gidelim. 11. yüzyıla. Yıl 1092. Aynen öyle. Büyük Selçuklu veziri Nizamülmülk o ünlü eseri Siyasetname'yi kalem alıyor. Nizamülmülk sadece bir devlet adamı değil, adeta dönemin siyasi antropoloğu gibi çalışmış aslında. Kesinlikle çok iyi bir gözlemci. O dönemki Türk boylarının, o göçebe toplulukların siyasetin nasıl algıladığını, bir lidere neden ve nasıl itaat ettiklerini tek tek kayda geçirmiş. Nizamülmülk'ün notları bugün bizim için bir hazine gerçekten. Çünkü sömürgeci tarihçilerin böyle başıbozukluk veya itaatsizlik olarak etiketlediği göçebe davranışlarının aslında son derece sofistike alternatif bir meşruiyet modeli olduğunu kanıtlıyor bize. Hani o dönemin Orta Asya steplerini bir düşün. Çok zorlu şartlar tabii. Siyasi hataların bedelinin çok ağır ödendiği acımasız bir coğrafya orası. Böyle bir ortamda insanların birine sadece kan bağından veya ben sultanım dediği için kayıtsız şartsız boyun eğmesini bekleyemezsin. Yunanların hiçbir pratik karşılığı yok orada. Olamaz da zaten. Çünkü o steplerde liderin vereceği yanlış bir karar, koca bir boyun kışın ortasında donarak ölmesi veya açlıktan kırılması anlamına geliyor. Yani ölüm kalım meselesi. Aynen öyle. Yani göçebeler lüks bir sarayda oturup uzaktan emir veren birine tahammül edemezler. Liderin mutlaka onlarla aynı riski alması, aynı havayı soluması gerekiyor. Ve anladığım kadarıyla sadece riski paylaşmak da yetmiyor, değil mi? Kaynaklar 4 tane altın kuraldan bahsediyor. Evet, bu boyların bir yöneticiye meşru sayması için kurdukları sistem tamamen yatay bir güven ilişkisine dayanıyor. Birinci şart, lider halkın çıkarlarını aktif olarak her gün yeniden korumak zorunda. Yani dünkü başarı bugünü kurtarmıyor. Kesinlikle. İkinci olarak dediğimiz gibi riski paylaşacak. Üçüncüsü, halkla aynı gerçekliğin, aynı gündelik hayatın içinde var olmalı. Fil dişi kulesinden yönetmek yok yani. Yok, kesinlikle. Ve dördüncüsü, ki belki de en kritiği bu, o lider dışarıdaki başka bir güce, bir üst efendiye hizmet etmemeli. Yönetim tamamen halk ve lider arasındaki bu doğrudan sözleşmeye bağlı. Bu çok net bir çizgi. Öyle. Eğer lider bu şartlardan birini bile ihlal ederse, kağıt üzerindeki ünvanı ne kadar görkemli olursa olsun, halkın gözünde meşruiyetini o saniye kaybediyor. Bu aslında inanılmaz modern bir yaklaşım. Hani bunu bugünün dünyasında bir örnekle somutlaştıralım senin için. Tabii, güzel olur. Şirket büyük bir krizden geçerken, o lüks plazanın en üst katındaki fil dişi kulesinden soğuk e-postalar atan, seninle aynı havayı solumayan, sadece böyle Excel tablolarına bakan bir CEO'ya mı içtenlikle saygı duyarsın? Pek sanmıyorum açıkçası. Yoksa şirket batmasın diye seninle birlikte ofiste sabahlayan, kollarını sıvayıp masanın altında uyuyan, seninle aynı stresi ve riski bedenen paylaşan bir kurucuya mı? İkincisi, tartışmasız. İşte 1000 yıllık Türk meşruiyet kodu tam olarak o masanın altında uyuyan kurucuya duyulan saygıdır. Hiyerarşik, yukarıdan aşağıya inen, dayatılmış bir dikey güç değil bu. Yatay düzlemde kurulan bir tanınma ve saygı ilişkisi. Buradaki asıl büyüleyici nokta, felsefeci Axel Honneth'in o meşhur tanınma, yani recognition teorisiyle bu durumun birebir örtüşmesi. Bak bu bağlantı çok çarpıcı. Nasıl açıklıyor bunu? Honneth'e göre insanlık onurunun bir başkası tarafından tanınması, kurumsal gücün, yasaların veya devlet aygıtlarının varlığından çok daha önce gelir. İnsan
önce onurlu bir varlık olarak görülmek ister. Yani en temel psikolojik ihtiyaç diyebiliriz. Aynen. Türk normunda meşruiyetin merkezinde bu var işte. Lider, otoritesini gökten inen bir haktan değil, halkın onurunu tanımasından, onların varlığını ciddiye almasından alır. Çok enteresan. Halkın onu tanıması ve onaylaması sayesinde nefes alan bir organizmadır. Lider kaderini hakla birleştirmiyorsa, o sistem fiilen çökmüştür zaten. Vay canına. Peki denklemin birinci kısmını anladık. Yatay, sözleşmeye dayalı, onuru merkeze alan ve riski paylaşan 1000 yıllık bir kültürel kod. Evet, şablon bu. Şimdi asıl soruya gelelim. Peki bu yatay, onura dayalı kültür, tamamen dikey ve kontrol saplantılı modern bir rejimle karşılaştığında ne olur? Çarpışma anı yani. İşte asıl hikaye orada başlıyor. Modern Türkmenistan'a, o Saparmurat Niyazov ve sonrasındaki Berdimuhamedov dönemlerine gidelim. Makale burada sultanizm ve devletin topyekün ele geçirilmesi yani total state capture kavramlarını kullanıyor. Bu kavramların altını nasıl doldurabiliriz? Şöyle, siyaset biliminde state capture yani devletin ele geçirilmesi genellikle belirli çıkar gruplarının veya oligarkların kendi karları için yasaları ve kurumları yönlendirmesidir. Hani yozlaşma gibi düşün. Evet, aşina olduğumuz bir kavram. Ama Iklimov'un bahsettiği total state capture durumu bunun çok ama çok ötesinde. Siyaset bilimcilerin sultanizm olarak tanımladığı bu aşırı modelde kamusal alan ile özel alan arasındaki o çizgi tamamen buharlaşıyor. Nasıl yani? Tamamen mi yok oluyor? Evet, devlet artık vatandaşların ortak davası veya hizmet aygıtı olmaktan çıkıyor, doğrudan doğruya liderin ve onun o dar çevresinin şahsi mülküne dönüşüyor. Yani mesele sadece vergilerin nereye harcandığı veya ihalelerin kime verildiği değil diyorsun. Kesinlikle değil. Devlet senin ne giyeceğine, ne okuyacağına, hangi müziği dinleyeceğine bile şahsi mülkünde bir eşyayı düzenler gibi karar veriyor bu sistemde. Şey gibi Niyazov'un o dönem okullarda ve iş yerlerinde zorunlu kıldığı o yarı dini kitabı Ruhname'yi düşünelim mesela. Tam da ondan bahsedecektim. Çok iyi bir örnek. O kitap sadece bir ideoloji dayatması değildi anladığım kadarıyla. Aynı zamanda vatandaşın zihnine hani ben senin gerçekliğini bile yeniden yazarım demenin bir yoluydu. Kesinlikle öyle ve bu sadece kurumların çöküşü değil. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yeklopimov'un altını çizdiği üzere çok daha derin bir antropolojik yıkımdır. Antropolojik yıkım derken bu biraz ağır bir tabir. Ağır ama tam karşılığı bu. Bu rejimler meşruiyeti halkın onurunu tanıyarak elde edemeyeceklerini bildikleri için tanınmanın yerine saf kontrolü koyarlar. Bunu yapmanın tek yolu da insanın en temel hayatta kalma yeteneğini, yani sosyalleşme ve başkasına güven duyma refleksini imha etmektir. Sistematik bir güvensizlik yaratıyorlar yani. Aynen öyle. Toplumu öyle yoğun bir muhbirlik ve ihbar ağıyla sararsın ki komşu komşuya, kardeş kardeşe güvenemez hale gelir. Yatay bağlar koptuğunda insanlar sadece dikey otoriteye, yani lidere bakmak zorunda kalır. Üstelik sadece mekanı ve insan ilişkilerine değil, zaman algısını bile donduruyorlar. Makaledeki o sonsuz şimdi kavramı bence bu yıkımın en vurucu boyutu. Çok doğru, zaman da bir silaha dönüşüyor. Niyazov'un o meşhur altın çağı ilan etmesi basit bir propaganda sloganı değildi sonuçta. Geçmişin başarıları siliniyor, geleceğe dair alternatif bir umut kurman yasaklanıyor. İnsanlar eleştirilemez, değiştirilemez, donmuş bir şimdinin içine hapsediliyor resmen. Zamanın akmadığı bir yerde umut da barınamaz ki. Zamanı durdurmak, değişimin ihtimalini zihinlerden silmektir zaten. Herkesin sadece bugünün kurallarına, sanki bu kurallar hep varmış ve hep var olacakmış gibi itaat etmesini sağlarsın. Tamam, dur bakalım. Burada biraz şeytanın avukatlığını yapacağım açıkçası. Tabii, dinliyorum. Çünkü şu ana kadar çizdiğimiz tablo inanılmaz derecede güçlü, zamanı bile büken bir makine. Eğer bu halkın kültürel kodunda hani bizi korumayan ve bizimle aynı riski almayan yönetici gayrimeşrudur kuralı 1000 yıldır varsa Evet. neden bu duruma açıkça isyan etmiyorlar? Neden sokaklara dökülüp o altın heykelleri yıkmıyorlar? Sistemin bu kadar rahatça işlemesi
o kadim kodun çoktan öldüğünü, silinip gittiğini göstermez mi bize? Bu çok önemli bir soruyu gündeme getiriyor aslında. Dışarıdan, özellikle batılı bir siyaset bilimi perspektifinden bakan biri için senin vardığın sonuç çok mantıklı. Hani ses çıkarmıyorlarsa demek ki kırıldılar ve kültürel kodları yok oldu derler. Yani en doğal çıkarım bu gibi duruyor. Ancak makale burada siyaset bilimci James C. Scott'ın gizli transkriptler yani hidden transcripts kavramını masaya getirerek bu yanılgıyı kırıyor işte. Scott'a göre gücün ve baskının olduğu her yerde ezilenlerin geliştirdiği iki farklı metin vardır. Biri diktatörün gözü önünde sergilenen, alkışlanan o itaatkar kamusal transkripttir. Diğeri de gizli transkript oluyor sanırım. Aynen öyle. Yani sadece kendi aralarında, rejimin kameralarının veya muhbirlerinin olmadığı yerlerde paylaştıkları asıl gerçeklik bu. Yeklimov, bu 1000 yıllık kültürel kodun silinmediğini, sadece görünmez hale geldiğini, latent yani uykuda bir duruma geçtiğini söylüyor. Tam olarak bunu iddia ediyor. Açık alan yok edildiği için direniş infrapolitika dediğimiz o yeraltı seviyesine iniyor. Bunu dinleyicimiz için bir analojiyle anlatalım. Bu durumu bilgisayardaki bir zip dosyası gibi düşün. Kültürel kod, o yatay onur ve meşruiyet anlayışı sistemden tamamen silinmiyor. Sadece rejimin o devasa virüs tarayıcılarına yakalanmamak için görünürde sıfır alan kaplayacak kadar sıkıştırılıyor. Mikro seviyeye indirgeniyor. Yani kültür uykuda bekliyor ama veri tamamen sapasağlam içeride duruyor. Gerçekten çok yerinde bir benzetme oldu bu zip dosyası. O zip dosyasının içindeki verinin nasıl korunduğuna bakarsak, kaynaklar bize bunun birkaç farklı pratik yolunu gösteriyor. 4 temel direniş biçimi var. Neler bunlar? Nasıl yaşatıyorlar bu kodu? İlk olarak içsel reddediş var. İnsanlar meydanlarda lideri alkışlıyor olabilirler, devlet dairelerinde o kurallara uyuyor olabilirler. Ancak zihinsel düzeyde yönetimi asla ama asla meşru bir otorite olarak görmüyorlar. Bu, rejimin onlardan koparamadığı tek özgürlük alanı. Anladım. Peki ikincisi? İkinci bir yöntem ise göç etmek, yani emigrasyon. İnsanlar ülkeyi terk ettiğinde biz bunu genellikle daha iyi bir maaş, daha iyi bir hayat arayışı olarak, yani salt ekonomik bir karar olarak okuruz. Ama yazar bunu bir negatif tanınma eylemi olarak yorumluyor. Sistemden çıkmak yani. Evet, ayaklarıyla oy veriyorlar resmen. Sen benim onurumu tanımıyorsan ben de senin gerçekliğini reddediyorum demek bu. Bu oldukça net bir tavır. Üçüncüsü nedir peki? Bir diğeri ise hafıza direnişi. Devlet tüm kütüphaneleri yaksa, tarihi kendi lehine yeniden yazsa bile, insanlar o devlet okullarından çıkıp evlerine döndüklerinde o daracık aile sofralarında sözlü tarihi aktarmaya devam ediyorlar. Yani kurumlar yok edilse de aileler bu normu koruyor. Aynen öyle. O kadim meşruiyet kodunu çocuklarının kulaklarına fısıldıyorlar. Kamusal alan yok edilmiş olabilir. Ama aile içi o mikro alan direnişin asıl kalesine dönüşüyor. Dördüncü biçim neydi? Sonuncusu da samimi sadakatin yokluğu. Sonuç olarak rejim zorbalıkla insanların zamanını, emeğini veya korkusunu alabiliyor. Ama onlardan asla samimi bir sadakat veya saygı koparamıyor. Tamam da. Tam da bu noktada benim ciddi bir itirazım var. Bunu anlamak biraz zor açıkçası. Dinliyorum, nedir itirazın? Yani o zip dosyası analojisi felsefi olarak çok estetik, akşam yemeklerinde çocuklara fısıldanan tarih falan böyle romantik bir direniş gibi tınlıyor. Ancak pratik gerçekliğe, o acımasız somut dünyaya dönelim. Sadece içinden reddetmek, samimi sadakat göstermemek veya ülkeden kaçmak, bunlar elinde tanklar, istihbarat ağları olan koca bir totaliter devlete karşı gerçekten işe yarar bir direniş midir? Haklı bir soru. Açık konuşalım, devlet bana senin içinden ne düşündüğün umurumda bile değil, yeter ki benim kurallarıma uy derse o gizli zip dosyası ne işe yarar ki? Bu bana direnişten ziyade çaresizliğe kılıf uydulan pasif bir kabulleniş gibi geliyor. Evet, bu eleştiriyi anlıyorum. Bunu daha büyük resme bağlarsak, durumun aslında göründüğü gibi olmadığını fark ederiz. Eğer meseleyi sadece kısa vadeli bir devrim veya anlık bir siyasi zafer beklentisi üzerinden okursan, fazlasıyla pasif görünür. Öyle görünüyor, evet. Ancak Charles Taylor'ın
tanınma politikası üzerinden meseleye bakarsak, rejimin dayandığı temelin aslında ne kadar kırılgan olduğunu görürüz. Nasıl yani? Şöyle ki, Taylor, tanınma ihtiyacının insanın en temel psikolojik gereksinimi olduğunu vurgular. Sistem senin davranışını kontrol edebilir ama zihnindeki o tanınma ihtiyacını asla tam olarak ele geçiremez. Rejimin asıl zayıflığı budur işte. Rızayı kastediyorsun sanırım ama rızayı korkutarak üretiyorlar işte. Yüzeyde öyle görünüyor ama sadece korkuyla dönen bir devleti yönetmek inanılmaz maliyetli ve yorucudur. Lider, halkının onu gerçekten sevmediğini, saygı duymadığını, sahte bir gerçeklik yarattığını içten içe kendisi de bilir. Meydanlarda atılan sloganların sahte olduğunu en iyi o biliyor yani. Kesinlikle. Bu durum güç merkezinde devasa bir paranoya yaratır. Kültürel norm ile kurumsal gerçeklik arasında diyaloğu olmayan paralel evrenler oluşmuştur artık. İçi tamamen çürümüş, sadece kabuğu kalmış devasa bir ağaç düşün. Dışarıdan bakınca hala haybetli bir orman kralıdır ama kökleri toprağa tutmuyordur. Anladım. Yani ağaç rüzgarda esnerken heybetli duruyor ama içindeki o boşluk onu aslında en küçük bir fırtınaya karşı savunmasız kılıyor. Tam olarak bu. Gizli transkriptin asıl gücü, sistemi içeriden görünmez bir şekilde kemirmesidir. O ağacın devrilmesi için illa devasa bir dinamit gerekmez. Doğru açıyla vuracak küçük bir rüzgar her şeyi yerle bir edebilir. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani diyelim ki o rüzgar esti, o baskı bir gün kalktı, o çürük ağaç devrildiğinde, istihbarat zayıfladığında ne olacak? İşte burası çok kritik. Batılı demokratik tranzit yani geçiş teorileriyle bu antropolojik bulguların tamamen zıt düştüğü yer burası. Nasıl bir zıtlık var? Batılı teoriler, otoriter bir rejim çöktüğünde önümüzde uzun, yavaş bir sivil toplum inşası süreci öngörür. Hani bu insanlar diktatörlükte yaşadı, yatay örgütlenmeyi sıfırdan tuğla tuğla inşa etmeleri gerekecek derler. Evet, hep böyle anlatılır. Ama Türk modelinde durum böyle değil sanırım. Kesinlikle değil. Yüklemov'un kaynaklardaki çarpıcı bulgusu şu, bu uzun yıllar alacak yavaş bir inşa değil, ani bir sıçrama veya hatırlama olacaktır. Yazarın altın kuralını hatırlıyorum buradan. Şöyle diyordu makalede, bu bir siyasi pratik değil, bu bir medeniyet refleksidir. Çok doğru. Bu insanlar yatay örgütlenmeyi, onura dayalı siyaseti yeniden öğrenmeyecekler, zaten biliyorlar. Sadece o zip dosyasını açacaklar. Makale bunu desteklemek için William Irons'ın Yomut Türkmenleri üzerine yaptığı antropolojik çalışmasına atıf yapıyor. O çalışmada ne diyor peki? Orta Asya'da merkezi devlet otoritesi zayıfladığında, baskı azaldığında, o şaşırtıcı derecede eşitlikçi ve yatay yapılar anında yeniden canlanıyor. Çünkü o yapılar hiç ölmemişti, sadece aile içine inmişti. Bu bana o sonuna kadar sıkıştırılmış mekanik yayı hatırlatıyor. Hani yayın üzerine tonlarca ağırlık koyduğunda küçülür, görünmez olur. Ama o ağırlığı üzerinden aldığın an yay yavaş yavaş uzamaz. İnanılmaz bir enerjiyle tek bir saniyede büyük bir şiddetle eski formuna, yani o serbest haline geri döner. Sıkışmış bir yayın aniden serbest kalması gibi. Çok isabetli bir analoji, sivil toplum hafızasındaki o 1000 yıllık şarkıyı aynı notalarla söylemeye başlar hemen. Peki dostum, bütün bu anlattıklarımız senin neden umurunda olmalı? Orta Asya'da o kapalı kutuda yaşayan insanların antropolojik kodları senin hayatına nasıl dokunuyor? Çünkü bu, dünyadaki tüm o boyun eğmiş gibi görünen toplumlara bakış açımızı tamamen değiştiriyor. Aynen öyle. Onları pasif kurbanlar olarak görmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Belki de kırılmadılar, belki de sadece inanılmaz bir rasyonaliteyle şartların olgunlaşmasını bekleyip kendi kültürel kodlarını o yeraltı ağında koruyorlar. Bu da otoriteryenizmin aslında sanıldığından çok daha kırılgan bir zemine bastığını gösteriyor. Toparlamak gerekirse şunu söyleyebiliriz. Kötü niyetli aktörler devletin kurumlarını ve kaynaklarını ele geçirebilirler. Bu state capture dediğimiz olay teknik olarak mümkündür. Evet, bunu yapıyorlar. Ancak insanların içindeki o onur ve tanınma kodunu yok etmek yapısal olarak imkansız olabilir. Diktatörlükler gelir geçer ama o kültürel çekirdek her zaman toprağın altında baharı bekler. O halde bugünkü sohbetimizi sadece Türkmenistan'ın sınırlarında bırakmayalım ve sohbetin ötesine geçen o son zihin açıcı soruyu sana, dinleyicimize bırakalım.
Bugün çok uzak bir coğrafyadan, otoriter bir rejim altındaki insanların 1000 yıllık bir kodun nasıl gizlice yaşattığını konuştuk. Şimdi şunu düşün, tamamen özgür olduğunu düşündüğün kendi hayatında ve toplumunda. Acaba farkında bile olmadan, hiçbir kurumda yazılı olmayan ama bütün davranışlarını yönlendiren hangi gizli kültürel kodları taşıyorsun? Çok güçlü bir soru. Belki de senin kararlarını veren şey güncel siyaset veya okuduğun modern kitaplar değil, yüzyıllar öncesinden kalma görünmez bir reflekstir. Bunu bir düşün. Bu derinlemesine incelemede bize katıldığın, görünenin ardındaki o mekanizmaları bizimle birlikte deşifre ettiğin için teşekkürler. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Yani. Sağ ol. Ova, saparağa. Yine bir giden informatsiya berýär şu. Oo. Ya ama düşündüm. Mene ilk bilene hemme zada düşünendigimi aýdyp bilerim. Sebäbi türkmen dilinden has gowy türkçäni bilýän. Ýöne şuňaly soragy bilen başlaýyn saparağa. Total state capture diýilende bir azrak şonuň üstünde başlaly, soň şonuň üstünde dowam ederiz. Şu düşünüksiz kalmasın. Näme diýmek bu? State capture. Onun tercümesi devleti ele geçirmek Mhm. oluyor da. O devlet näet ele geçiyor. O biz şu gururunu bir kitabın orta arasından başlaýar da. Mhm. O näme üçin orta arasından diýip soraw görersiniz. O biz bu başyny o bir killen ber aýdyp gelýär da. Özüm detally aýdyp gelýär. Mhm. O şu ýanky ähli iqtisadiýatyň şulan bir gruppaň ýa-da bir nemäň monopoliýasyny aýtdyk şeýlem. Ova. O debitiň gazyň, pagtaň, ýeriň, suwuň hemme zadyň şulan eline dygny. Halkyň eline hiç tat ýokdugyny. O topragam ýok da. Mhm. O da kärende potrot ýene şoňa meňdeş bir zatlar bilen arlap ýörler. Onun siýasy nemede şulan monopoliýasynda siýaset bilen meşgul bolmak, şulardan başga adama gadagan. Onu bilmeýänim ýok şeýlem. Ova. Onun döwlet institutlary ady wadan içi boş. Meclis bar, barmy bar. Hukuk barmy? Ady bar, özü ýok. Galan zatlarym şol. Onun metbuada da bulan dol monopoliýasy, saňa näme eşitmeli ýa-da eşitmelärliňi şular koordinirler diýär. O näme bilmeli ýa bilmelär, o mektebe çendi. Mhm. Ähli zat şulan eline. Onun hemme de adam eline ýöne yani baýlygyna şulan 100% eline ondan halka hiç tat gelmeýän düşündirip berdik de. Ova. Salgy tetdema yani biziň ýerasty baýlyklarymyzda hiç il salgynyň ýokdugyny hiç illi melbi hiç ille neme gaz dünýede 4-nji ýer dünýäň nemesinden çykaryp durýar ýere berili bolup çykýar. Ova. Ne onu bir ýa-da şu eşitimiz ok. Onu yıllar boyu eşitdik gelýär. Mhm. O pul nirek diye diýem soraýar. Onun maýdan ýok. Onun statistika barada bir kän gurrun edendir. Näme üçin ýygnadylar? Ya gadagan etdiler. Onu gizli bir zat ýalag etdiler de. Onu näme üçin edenlerini jogap beren oklar. Mhm. O näme üçin beren oklar? Saparağa Ýene o soraw bad. saparağa olar aýdan ýok, ýöne bel proxy güýçleri olaryň ýerine jogap berýär-de. Ýok bular korrupsiýa diýe ýene näme diýe. Ýöne häzirki biziň ortadan şu nemämiz, pikirimiz total state capture bilen korrupsiýanyň arasynda tapawut barmy? Gatul lokan tapawutlar yer bilen göýök ýalyk. Ana. O Şonuň üstüne azrak korrupsiýa ýanky
Oğurluk, korrupsiya. Hı hı. Bular korrupsioner däl, düýbünden däl. Bu ähli döwlet bilen elinde. Onu sen durjy bilen ogurlan, o döwlet şulan nemetinde, monopoliýatynda. O birine hasap berme, demetme borçlarım ýok. Borçlar badyram öýdenoklar. O döwlet dolu şulan eline geçen. O kanunlarım geçen. Ne bir konstitusiýada gyryp berse, Oo. sizin konstitusiýada bir madde var. O gaty geňdir. O döwleti hiç kim ele geçirmek, yani hiç bir şahsiyet ya gruppa, topor o döwleti ele geçirip bilmez dip neme konstitusiýa statýasy vardır. Üçüncü yanlış batam. O dünyanın hemme nemelerinde de vardır. Bu hökmani bir bolmasa bolmaz diýilýän bir döwletiň bir temel nemelerde. O hemme diktaturalarda da şu punkt vardır. O ýöne şu punkt işleýän bir dip sorasaň, ol işleýär, bu döwlet ele geçirilenne, indi şonu elinden aljak bolsaň, şonuň garşysyny işleýär ýa-ni. Düşdüň bu Oo. hemme zat ele geçirilenne. Indi Şoň üçin ele geçirildi dip. Siziň ýa bizim döwletimiz, bizim öýümüz bolmasyndan çıkıp bulan bir ýa bakçasy. Hı hı. O bizim umumy öýümüz däl, bizim watanymyz, bizim öýümüz däl. Bulan bakçasy, o hazinasam bulan jüzi ýa-da gapçygy. Şonnalak, hakykatdan hem şonnalak. Indi häzir O bu biz taýda bunu getiren. aýdyk gelýär, nemedip olun ýöne adyny goýup bilen doktuk da. Hı hı. O indi ýerleşlemede salgy bereli. O state capture dip şunu sorgulasaňyz şu BI nemelerinden, islendiňizden saňa yüzlerçe makala çıkaryp berer. Hı. Bunu haçan başlapdyrlar? 2000-nji ýyllarda isledini ödem ilmi barlaw faktiski neme bilen suud edilen. Haýsy döwletler ele geçirilipdir, haýsy dolu geçirilipdir, haýsy çistiçne, ýa çäkli. Dolu geçen 3 tanak döwlet bar. Şolaryň öňünden Türkmenistan, ikinji oçurdy. Severni Koreýa, Demirgaz Koreýa. Ana. Üçüncüsü Etiopiýa. O Türkmenistan hem üçin birinji ýerde. Onuň öz boşluğu adam. O Türkmenistan birinciden tatal, super tatallar hemme zady geçen. Hı hı. O bir beýleki ýa Demirgaz Koreýada hemme zady geçen. Ýöne Demirgaz Koreýada kim geçirýär eline? O kim? Neme? O pökküçe dostumuz geçirýär. Şeýlem. Hı hı. Öýün näme adyny tapsana şoň. Ana şo geçirýär. O Koreýa. Ýöne Türkmenistanyň degişik ýeri, ütgöşük ýeri. Türkmenistany ele geçirenler Türkmenler däl. Düşdüň? O has nemede o? Korkunç. Yankı nemede daýdýanlar. Hı. Ne niýadyfyň, ne bilgisi, ne intellektual nemesi, ne göz ýetimi, ne mümkinçiligi, oňa da mümkinçiligi gerekde. Ne beýleki Berdimuhammedow bilen, bu ne akyllary, ne bilimleri, ne dünýä nemeleri, tanşy bilşi nemesi, mümkin nemeleri yok. Bu nöroýalak sistemany gurmaga potansial nemeleri yok da. Hı hı. Hı hı. İntellektual potansialleri yok. Yetersiz. Şoň üçin bular üçüden ýa perde, ýa kukla botda ekran nemelerine
sahnada oynadılyan nemeler. Bunun arkasında hemme zat. Şu sahnanın arkasını görüp bilsen, şu taýdan çykýar-da. Buların paýlaryny alýarlar. Bu adam däl. Yani giten pulun mukdaryny aýtdyk biz. Bu 1 trilyondan geçýär-de. O pul ullugyny bilmek üçin Kaspy deňizi bardyr. Türkmenler bilýändir Kaspy deňizi nirdidigini. Hazar diýär ona. O Hazar deňizi diýir. Iň soň suw şo taýda iň soň durda. Şo taýdan Garagum kanaly bar. Şonnalyk 20 tane kanaly yani Kaspydan Kuşga çendi çekip bolýar-da. Rahat. Hemem hyzmat netdir. 20 tane kanaly. Hemem çok bir bölejigine yani trilyonu. Ödem Kaspyň suwuny yani aprisnavat edip şeydip yani Türkmenistan territoriýasyna iýerip bolýar-da. O hemme dünýäsini yani hızly tren ýap. Yani Xitaylarda, Japonlarda 500-600 kilometr sagatda demedýän poýlar bolýandyr. Ýakly Türkmenistanyň için çölüni beýletini bir sagatyň içinde, bir ýarym sagatyň içinde ol ucundan bir ucuna barýarlar edip bolýardy. Şo ýanky ýitirilen pulun bir gecik bölegini. O ýoluňyz barmy? Şo sorag berin. Özüňize. Ýagdaýyňyz bilýänsiz. O pulun men ýöne ullugyny ýitiren zadyň nähilekdigini düşündirmek üçin demedýär. O pullary ne berdi Muhammed gördü, görüp biler, bir ucundan berýärler-de. Ucundan näme üçin berýärler? Pul kazanýarlar. Türkmenistanda bank yok, kazanan pullun bir ýerlerde yani keçen aşağıny sandykda onça pul saklap bolmaýar. Onu bir ýerden Ýewropaň banklaryna, Araplaň banklaryna biri yerleştirmelidir, biri kontrol etmelidir. O köpüsini bağlaýandyrlar. Baraçylarym şeýlede. Inde şo zatlary etmek üçin, edip beren üçin hemme zat şo beýleklere berýärler-de. O 5%, 2% bilýän ýok. Şo 5% dünýäň zaty. 1 trilyonyň 5% näçe bolýar? Bunu getirip görün. Ummansız pul. Bul demeler başdaky demäni tarihiňizi gödüňüne getirseňiz, o Niýazowyň bu adam dädiredimi, nämetdimi diýen bir bıýhytkalary bardyr. O da gaýdlary 50 miňe satmaly, o altyn diş goýdurmaly ýa goýdurmaly. O udyn taç giydirmeli, deme dakılmalı, ketmeli, nämetmeli, o baledi yapmalı, akademiýany yapmalı, rahatlyp örnemeler var. Olon hemmejeti halky yani esasy zatlardan ünsünü çekmek üçin edilýän oýunlar. Bun komşonalakdyr. Ak maşin, kara maşin, näme diýip o öz nemelerini. Bu zatlar oýunu diýerler bular. Onun halk şular samtyk diýär-de. Arkasynda näme dönýänligini halk bilen o. Bu 90 biziň işleýän dogrumyz o Niýazow beýle samtyk däl. Çoğu adam men näme ýadaýyn diýen ýokdy. Yani ruhnama ýadaýyn demetini biz eşitmek ýokdy. O bizden soň çykyp başlady ruhnamadan. O Türkmen maşy nemetmäne de çekinýärdi, gorkýardy. On birden deňäp görýärler-de. Biz o Niýazow diýip berýärdik, onu çyrk we ýerinde ýeberýän wagtlary bolýardy. Ola ýam 94-de goloýda. Yani bir başlayan wagtlary bolmaly. Şo ele geçirme nemeleri, oýunlary. O bu tamdyklarym bilen şol watany satdylar. Onu watan satdylar diýdirmeli üçin mekteplerde kasam
prezidente kasam edilen yeri dünyanın niretinde vardır. Ne görmedim. Ne şularda var. O eden uğurluk nemelerini bilýärler de. Yaralı güýçleriniň käm şoň ýaly men ýadymdan Owo. ýalňyş ýadyma düşmeýän bolsa, Owo. prezidentine kasam edýän diýe. Owo ne bular prezidente kasam etti, prezidentine dönük. Bunu alım subut ediyor da. Owo. Ben bunu gowup ya elbet görüp nemedem ok. Owo. Bu adam var. Terminologiyam var. Öyle onlarca ilmi iş var. Şolong ähli häsiýetlerini çenlemedýän. Onun nemelerine bir däl onlarca tapar. O yapıp açık nemelerine, tehtelerine. O şu mesele goýulan. Ya ýeke Türkmenistan üçin beýlek döwletleri. Olan çizgiçni. Ne biz bilmedim, bir hepde geçendir ya iki hepde geçendir. Yani Saddam Hüseyin, onun Muammer Kaddafi, o demen Batı'nın aşağına, üstlerine nehilek neme koyulanına da, yani nev satışını, gaz satışını gurrun verdik de. Owa. O şolar, yani verse 5%, 3% skitke bilen berýän wagtlar var ekenne, galan dünýä wagtynyň tatýarlar. Mhm. Özlerim demen aşağına, sanksiyon aşağına. Özüm dünyanın nemesini batıktının aşağına. Olaram devleti ele geçirin. Yani devlet için. Üçüncü devlet değil. Üçüncü devlete vermeyecek olur uğraşıp nemetip görünler. Mhm. Düşünüyor musun? Owa. O bizimkiler tersine. Daşardan gelip ele geçiripdiler. Total state Owo. capture. O daşına biram del ikem del bunların köplük bir kıynandırıcı yeri içinde Türkiye'de var. Hmm. O ne bizim yiğitlerimizi kıyılarımızı kovulat görünlerinin büyük sebebi. O buna ne bilsinler divaydiyatsa o başka devletlerin bağ olun. O atlarını çeni biliyet hem de çetini biliyet. Biz nemet görmeli. Yöne bunu çeni bilmeyen olsak bundan ağrık Türkmen milleti biliyede. Yani devleti ele geçirenler bir neme derler. O Mirdarot nemeler 4 tanak nemesi vardır. Onun İngilizce Kıtay. O Türkmenleri değişli yerim yok. Onun bilin. O adam şol. Ya devleti ele geçirmek Türkmenistan böyle total ýagdaýda ele geçirilen. O yankı nizam mülk barada da näme şunu demetdim. O nizam mülkün şu kinotunda da nahat gowy diýdi. Hmm. Türkmen ne? O sultanlarynyň Öz döwletiniň. o döwletiniň nemesine dönüklük edenini aňan onu ýagdarýandyrlar, täze döwlet gurýandyrlar diýär. Mhm. Geçen Şolary çıkışlarımızda da alak edip- men dastlowna däl, şolary alak nemeti var kinotunda da görkezýändirler. Mhm. Geçen çıkışımızda da edipdik biz onu. Ağır gürrümlerde. Şonun alak bir bizim aňyrdan gelýän medeni kodlamız var da. Biz yankı sultany ikilikde yani emelikde o hisseden sagadından meşhuriyetini yitirýändir. Ve yani legitimneldir. Bizim yankı medeniyetimizde, tarihimizde seyreden şonun alaktır. hı. Hanlar şeyledir. 4 Ne? sany esasy neme bar diýe. Kadasy. O Nemelerini öz vatandaşlardan peýdalaryny goraýar diýe. Riskleri paylaşýar diýe.
şol bir nemede realist, gerçeklik. O Şol bir bile nemede yaşayan. bile yaşayandırlar. Hani men köşkde siz o taýda däl, bir realistde yaşayan eken. Birem iň önemlisi daşara hizmet etmez diye. O şonu bilinen günü yani Türkmenin sultanı olsun, hanı olsun, padşahı olsun hiç tapawudy yoktur. Şu sagatdan legitim değerler. Ne şu at Türkmenler eşdiýär. Sizin bizim medeniyetimiz boyunca sizin başınızda oturanlar o Türkmen medeniyetine, yani tarihine de, işlerine de gavat gelen adamlar değil. O dönüklüğüm nemeleri aydıp dur. Hem zatları yani tuğut edilen Hı hı. onu hadinetine seyredemeliler. O bulon ol yankı maşin minip bören olması o tüpön atıp at minip o yankı işe gelenine gidenine o yolları yapıp nemet hemmeceti spektakl. O bir güýjüň badygyny görkezmek şular ne bolmasa bularda hiç tat ýok da. Hı hı. Hı hı. Tat ýok. Hakykatdan. O şulary ekrana çykaryp bir gürledip görün. Onu görün. Bediden çıkartırlar bir kadar bir dinledik onu. Çok aýdýanymyz da. Hiç tat ýok. Boş. Indi şu ýagdaý nädip elde saklap bilýärler? A, bular saklanok bu ne? O taşky güýçler o ne biz ona da başvurýarsan Hmm. neme diýip. O. Olar bilenok. Ha? Ne? Şodatla saklýar. Onun pullary Türkmenistan bankyna däl, Ýewropa bankyna, Hı hı. Amerikan bankyna. Özüm şulon ýanky neme diýenlerem halkara derejetine adwokatlar nemeler o Türkmenistanyňky Türkmenlere değişilýär ýop aýdýanyň büyük sebäbi şol. Şolar absurd edýär. Adwokatlaryň bir iki sany türkdigini bilýäs onu. Diýmem ine daşary nemelerden hey Türkmenistanyň ýanky state capture barada o bir ýerde eşitipmidiňiz? Ýok. Hı? Ýok. Azatlyk radiosyny eşitipmidiňiz? Ýok. Eşitmersiňiz. Bundan agyrym eşitmersiňiz. Näme üçin? Gelen toğra orta çykmaly. Hmm. Onuň 30 ýyl apatitde bolandyr. O jüw apatitde. Şu zatlary eşitipmidiňiz şolardan? Hiç. Hep Hiç. ýerinden. Hiç. Ha? Hiç birinden. Näme şunu bir aýdýatsa, Ovnuk şunu eşitlerler. Şuna näle reaksiýa bolar idi ýa. reaksiýa bolmaz. Dymyň O döwlet elden giden ödem tuğut edilen ne? Hmm. Kiçi O nemeler salgyp aýdylyp geçýär koýmadylar, ogurluk. goýun oklar diýip demekdik de. Hmm. O da ýa dünýä ayağa kalmaly. Ýurt ayağa kalmaly, halk ayağa kalmaly. Ep. O guruluşlar ayağa kalmaly. Beýle de bir zat boldy. O döwletiň satdyň diýär. Biz ana Norwegiýa bilen deňeşdirip berdik. Bak Norwegiýa Ýewropaň nemesi, onuň medeniýeti başga zat diýip bilersiňiz onu Saud Araplar bar. Hmm. Olong salgydyn Norwegiýa käňkden näme 86%. Norwegiýa 78%. O şo salgyt bolmanam hadyna hiç tat girmediler. Giren o. O bu näme üçin ýogum diýen oklar. Ne bir aýdyp ötürse. Bu aýdamda o. Hmm. Ha? Oo. Näçe ýyldan beri aýdyp gelýäs. Özüm tifirler bilen. Hı hı. Onu deňeşdiribim o 4-5 tane her tarapyndan. O reaksiýa etdiňizmi? Ýok. Bu näme aňlady ýa?
Ben burada da anlatmalar. O biz näme üçin şunu aýdýas? O ýöne adyny bilen ýokdy. Adyny bilýäňiz, bu eýlerini bilýäňiz. O zatlaryň narrativlerine indi takılıp kalmaly däl-de. O kiçi zatlara aýdyp, "Ay bular korrupsiýoner, ýene näme?" diýip, onuň Yok, arkasynda yok, yok. has uly jenaýet bardygyny hiç kim dile Yok. getirip bilen ýok. Ýok, gaýtam şu korrupsioner, ogry, zat gözläp görenlerden gatyşyp görenmäli hakyňyz bardyr. Owa. Ol ýanky nemäni, halkyň ünsüni baş gerip neme diýdi. Şu propagandaň edip gören nemeleri. Onuň şulan gurjokdugyny o düşünmäňiz üçin o hemme demäni şulan garşyna demetdirýändirler. Şular elbet diýdirýändirler. 30 ýyllap Berdimuhamedowlar, Niýazowlar elbet diýerler de. Hı? Mhm. Bu arkadında bir zanyň bolup biljegi barada ýöredýärler bir neme bir ýa däni de birak nemeden oklan okdular da. Gaýtam häzirkilerinde häzirki propagandaçylar "Ay prezident gowy, oňa daş töwerendekiler kömeden ýok" diýerler. O bizim döwrümizde de şey diýerler. O biz owru diýerler. O ýa Niýazow gowy bolyn. Bular owru diýerler de. Ha, onda o köne agit boýuzdan düşük galanlar onlar. Ýöne olar ay şonu aýdýanlar azyrak nemeti diýýärdi da öňki agit boýuzdan habarlar ýokdur diýsem ýok şondan gaçyk galan eken. O parabotsuz vagonlardaky nemeler o. Ödem ütgen zat ýok. O Türkmenistan bu ýola düşmerlerli. O reform et başladylar. Ne reformanyň düýp näme üçin taklandyklarynyň sebäbi çykýardy orta. O reforma başlayan adamlarym halk düşman etdiler. O Türkmenistanyň bu ýagdaýa düşmesi hiç mümkinçiligi ýokdy da. Mhm, mhm. Ýanky nazar toýlup çykýmyz. Şulan içinde iň bir kura tederagy ikimiz, onu bir kimiden beýitdiler diýip o bir 100 gramyň maşynyna gurruk edýärdik de. Ya sebäbi şu. Indi şu durumdan çykylganyň häzir nämäniň içinde öňki zatlarymyza meşrutiýet kaýnagyna dolanyp gelmeli diýär-de. Şu zatlardan çykyp gaýtmak üçin. O başka nemeti yok. Ne biz 5 ýyl mundan öň o gurucu mezgilini näme üçin gurduk? Mhm. Büyük sebäbi şudur. Ýurduňyz siziň eliňizde däl. O ýurdu düňe täze normal. O başka nemede bolmaly. O bu taryhy nemeleri näme üçin diýýär? O geçen bilmesen o sana näme bolany bilip bolan o. Mhm, mhm. Öňüň görüp bilen o. Bir eýem şu bolup geçen zatlara adyny goýupdyrlar. Biz diňe şu O. adyny goýup bilmän ýördük. 2000-nji ýyllar bäri familýalar zatlarym bardyr. O men detallarına nemede oturmaýyn. Mhm. O emmäňden bir sowatly adamlar. O ýa terminologiýaň adyny aýdyp o nähile kolýa haýty ýurtlar ýerýär diýseňiz. Hemmejet nemeden ýöne şoň içinde Türkmenistan hemmejetine Taýland durandyr. Tatal geçen ödem bu neşni beni bir çare idare ediyorlar diye de. Hmm. O schemalarına çennay diyorlar. Bu ne diyorlar, ne mi diyorlar?
Onun bir neme adı var. Ne? Etkeri Kasamiçiya şeyle. Owa. Onun döwlet howpsuzlyk gulluklarına akılları Kasamiçiyalar. Mhm. Hı? Owa. O prezidenti. O prezidentlerin dönük çıktı da. O. Indi bu näýlek bolmaly? Şimdi kasam içenler şu önkülegine durmalı mı ya? El çekmeli mi? Ya, indi bilmedim biz bir halka da özünü pikir ederýärlik bir neme deli. Hemme zady çeýnäp bermek. O dogry bolmaz belki de. Owa. O özlerim düşünşdün. Ne döwletiň eýesiniň o kimdigini aýdyp berdik. Mhm. O Aýdyp bu berdik. ýurt bu Sapara- ýurt siziň öýüňiz däl. O şonu düşünüň. Bu bir neme boldy? Neme Murat? Sapara biz onun zadyny aýdyp berdik. Öňden bäri edildik gelýän nämelere el goýdular diýip bu zatlaryny giňişlerini aýdyp berdik umumy ýagdaýda. Ýöne şu ele geçirilen bir ýurtda halkyň psihologiýasyna nädip täsir edýär häzir? Nämede de gyskaça aýdyk geçdi. Atomizasiýasyny geçirýär diýip. Ýöne O psihologiýasyna umumy ýagdaýda nähili täsir edýär şu? neme gaty erbet täsir edýär. Ýanky döwlet diýilen neme bir funksiyasy bolýar da. Mhm. Halkyny goramak Hmm. funksiyasy var şeýlen. Onuň şoňa eýe çykmak, eşreti, nemeti, o bilimi barada adamlaryň döwletden ynanma da. Mhm. O şo zatlar ýok bolanyň o döwletiň döwlet dälligi. O bu döwletiň elden gideniň tuğutnamalary ýöne günne durmuşyny adam o tagatlyň görýär de. Ne Mhm. bilim meselesi. O bir hökümet nähile gowşak ýa-da neme bolanyna da öz milletine o ýa gelejegine bular ýalaklat etmedi. O ýa nesili bilimsiz goýmak bir döwleti gelejeksiz goýmak diýmek. Bular bir milletin geleceğini uğurlayanlar. Onun şu uğurlap bolacak zattan kän zat uğurlayanlar da. Kän zat uğurladı bilmek ne şu bir milletin geleceğini uğurlamak. Uğurlap bolacak zattan kän zat da. Cinayetlaryň iň ulusy bolaýmasa şu. Bunu ölçäbim bolanok da. Hmm. Ya biz üniversiteler barada aýtdyk da. Üniversiteler gaty gulja o saçlary sıyırılan o pöstüjek iyi biçmeti goýulmaga çemeli giýdirýän nemeler bilen kastumlja nemeler geçip böler onu milyonlarça adamın geleceğini ýok edýärler. Bu yeterlik däl diýipdirler. Indi zada geçen ýyl 1 sentýabrdan Russiýa bilen birleşik neme açdylar. Täze üniversitet açdylar. O tapawdy ýok, şu ýanky Türkmenistan taryhy bilen ýüzleşmän. Lüstrasiýan geçirmän. Bundan aňyry ýaşap bilen okda. O eden de adam hemme jedem ýanky halkyň garşysyna bolup çykýar da. Oğullar boşak galdy, habaryňyz ýokdur. Sebäbi o taýda ýaşar ýalak derler. Onam ýurtdan çykyp gaýdýanlar aýdýar. Ýurdun içindekiler isat bilen ýok. O bilýärler alajy ýok. O bilende de aýdyp bilen ok. O ýatyrkan özüne aýdýanlar. O ýolun aşagyny. O çykýanlar hem beceti çöreğini tapman çykýar diýme de ýalňyşdyr. O çöreğini bol tapanlarym çykýar. O köpüsini tanýar.
olam direnişin bir forması diýer häzirki nemede. O İmigrasiýa. başka düzeltmäle güýjüň ýeteni ok. O bu zatları bu halka düşündürme de kıyın. Ne biz şu an düşündürüp otuyorsa. Hı hı, hı hı. O näçe prezident halk düşünýändir diye. O dünýäniň bir 3-4 bin adam bolsa, şu 3-4 bin adam düşünürdi. Hı hı. O 3-4 bin adam ýene de daş döwrüne 10-15 bin düşünürsün. Bar 50 bin boldy da. O 3 milyonyň içinde 5 milyonyň içinde işledi. Hem bir adam çäkleýär üçin çäkleýärler. Şu zatlar yetmedin diýip çäkleýärler. Zady ýalňyş diýip aýtjak bolsa da başga diýerler. Ýok. Soň bu näme bärdi? Da kanun bozulýar, näme edilýär diýip kanun barada näme boldy? Kanun bulary gorýar, sizi goran ok. Yani şu döwlet ele geçenne o bu konstitusiýaňam kanunyňam hemme zady öýlerini halkdan çeýdik gorýarlar da. Bir Bulary nemede, gorýar. Nastolny oýundan bir mysal getirýär ya, monopoliýa. Monopoliýada ne zatlara oýun oýnanda ädim göçmek üçin bir zar atylýar. Atylan zar Ýok. boýunça da soň ädim ätýän şoň ýaly oýnalýan bir oýun. Şoň ýaly nemede kıyaslama nemetýär, deňeşdirme. İki sany nemeni häzirki sözleri karşılaşdyrýar. Korrupsiýer bolanda nähili bolýar? Döwleti ele geçirende nähili bolýar diýilende. Korrupsiýere ýine şol nemede oýunda bankdan bir iki sany kagazy ogurlamak bilen deňeşdirýär. Ýöne Ýok. döwleti ele geçirenleri zatda şol oýundaky kural nemeleri, kanunlary täzeden özüne göre yazmalary diýär. Şoň ýaly düýpli tapawudyny ansatlaşdyryp düşünýärýär-de. O hemme zady ele geçirýärler. Hı. Kanunam şolaň elinde. Ýok. O özüne gerek kanun çykaryp dur gerek bolsa. Dinleyijilerimiz ýatlaýandyr, ýadyndadyr. Merdan Muhammedow öz çykyşlarynda aýdýar, bu ogurluk däl, açyk-açyk talaňçylyk. Näme üçin diýilende ogurlugy gizläp edýändirler, iň bolmady diýe. Ýöne bularyň edýäni talaňçylyk, ýagny açyk edýärler. Näme üçin açyk edýärler? Şu döwleti dolu eline geçirdiler. Bütün aýdyşyňyz ýalan, bütün kady kanunam olaryň elinde. Bular ýanky näme edip bolanýarlar da bulary. Ýanky gromatpot diýerler. Ha. Ýanky halkyň nefretini, demetini, gargynjyny şular gatit etmeliler. Gromatfodyň türkmençesini aýdyp berseňiz? Ýanky suw sorýan gupka, ýanky şonu. Şey diýip düşündirýär. Ine zatlarda, beýik binalarda zadyň Yıldırım ýyldyrym çakanlar şoň demetini, zarar energiýasyny vermesin demetmek diýip. üçin bışka goýulýardy. Dözümlenýär. Yere gidýär onu. O bular şonalak demetip bulanýarlar. Ödüm ýanky 94-nji ýyldan targaçlara geçdiler de. Ähli kadyr nemelerini şolardan goýup başladylar da. Olarda da ýanky alma bermeden başga hiç nemesi ýok. Sowet döwründe şolar urunup berdiler de. Zawsklar neme. Özlerinde de hiç bir neme ýok da. O şu pul bolsa bolýar. O pulum kazanyr ýala edýärler bular. O bolmasa ýanky newtine gazyna talgyt talmany hey bilmer. Ha? Saga da bilýär. Owo. Ay bular jahil diýmem, goýup bolan ýok. No. Ana? Togun satanlaň nemesi şeýlerek soňy. Indi bu taýda kommentariýalary okadym Sapar aga. Hani? Näme diýerler? Bu taýda gyzykly bir sorak gelen. Soragam däl, bir pikiri paýlaşypdyrlar. Millete bir lider gerek diye.
Bu zady bu zady nemeden ýok? Näme üçin okan häzir sorga dogry okaýyn, soň näme üçin okaýandygyndan açyklap bereýin. Salam aleikum diye halkın başına bir çopan gerek. Ayağa kalması için yoksa yine 100 yıl çıkış etseniz halk yine de ayağa kalmaz. Niye de ayağa kalyan bir toplum var olsa mutlaka başında bir lider vardır diye. Men ünsümü çeken yerim şutaydı. Bir çopan gerek diýmege. Halkı öz nemesi bilen, öz narrativi bilen goýunlara deňeýärdi. Ýok. Sen olara bir pikir ver, bir bilgi ver, o zatlar yok. Men sana yolu görkezerin deyip bir lider nemetmeli diye de. Bulam Ýok, neme, beýler. önki agit poýezdiň düşüp kalan zatlarynyň narrativlerine meňzetdim ben bunu. Ýok. Şolaň narratiwi şeýletdir. Şol lider ýatalsak bolup o nemedik görüşlerim şol başta ýadyňa düşýän bolsa bir ýygyňda seyredip görüň. O men lider boljak diýenlerem maňa aralarynda işte. Ýanyňda düşýän şol zatlar. O biz şol atlaň hemmejetinden ýuwaşlyk bilen özlerine düşünür ýalar edip o aýtman şeýdik gelýär. O indi diýenlerdirler, näme üçin diýen oklar, oňa da analiz edersiňiz. O biz de şu mektep o bizim edýän nememiz, o halk düşünüp nemetmese, halky zor edip, bagtly edip bolýan näler? Oňa talap bolmalydyr. O talap düşünen soň dörýändir. O düşünjede sözden soň demediýändirler. Ne şu ýoň ady ýokdur da. O döwleti ele geçirmek. O bu ýa terminologiýasy bar. Türkmenistan total state capture diýär. Dolu geçilen, dolu ele geçirilen. Özüm bir dokumentler eline saklayandır ödüp görmeň, bular sakladı 2-3%'dir. Yani ýetýän nemeň şoň nemeti nedir? Nemeti yani billboardun arkasyna seyretmän başarmalylar. Bular billboard, yani ul suratlar var ha. Hem berde şolaň suratlar nemelerdir. Gaty tupan tursa ýykylýan billboard. Bular şeýdi bulanýarlar. Soňum halka öldürdirler. Soň gutaranda da şeýit demediýärlerdi. Saparaga bu häzirki geçýänimiz bir mektep diýäňiz-ä. Gaty dogry nemetdiňiz, belläp geçdiňiz. Häzir şu taýda ýazylan kommentariýany okap şoňa ýene bir gezek göz getirdim-de. Kanun, konstitusiýa diýilen zat döwleti ele geçirenleri goraýar. Ol kanuny we konstitusiýany ýawrylygy güýçli edip bilýän orspagonlar goraýar diýär. Yurttaşlarymyz amine bir çıkışta düşünüp başladı da. O siz düşünüp, o size de talap bolmasa, o Saparaga ya da Muradaga, o Hal Muradaga ya da başka nähile agalarymyz bar boldy. Olar indoň bir 5-10 tane çıkar. Bar 100 tane çıktın. Olar size näme edip bildin? O size talap bolmasa, sizi zor edip bagtly edip bolmaýar. O talap bolmady üçin başyňyzdan nähile zatlar geçýänni tiýin etseňiz, o nähile oýun oýlanýanny aklyňyz etse, o zatlar üçin ýa-ni söz ýa-ni şu pikirini berip biler ýalak sözler gerek de. Ne şoň demeti, ne döwleti ele geçirmek. Bu terjimede şonu alak. State capture diýen. Emme zady öz ady bilen yüzlenen wagtyňyz eýem ýagdaýa gowy düşünip Şu bilmede ýem görüşüň bir iň uly demetidir. Etabydyr. O döwlet sizinki däl. Onuň arkaňyzda dag bar. O gowy zatdyr arkaňda dag bolmak. Ýöne arkaňdadyr. Şoň üçin ýanky arkaňa ýaman bäkem bolmalydyr. Arkaňda dag bolsa. Girenin arkaňdan ýerine kendine. O dagam bolsa arkaňdan
Şonalak bu zatlar hem beceti ödem suud edilen. Onu men suud etsem bu pürdüzati yani subjektif aralaşya diýip bilersiniz. Şoň üçin biz yani halkara derejetindäki o demeleri ödem halkara gurumulaň demeti bilen işlenmeler o Dünya Bankı o International yani Transparency näme diýip o nemeler var. Başka da bu topor halkara gurumulaň o finansiýe edip o ýörüte isledibinde geçirdiler nemeler bilen suud edilen o ilmi nemelerem bar. O sapara nemenin şu temada bir ýeňil bir barla geçirdik gördüm da. Mhm. 50'e yakın neme İstoçluk görýär. ova istoçnik berýän eken. 50 sany kitabı bir adamy okamak üçin näçe wagt gerek bolýar ýöne häzirki wagtda emeleň şu zatlary özü saňa derläp tapyp Yo. şonuň üçin aýdyşyňyz ýaly dil önemli. Türkmen diline bilgeçleýin garyp edip gelýän ekenler. Yo. Hemme zat bilgeşin edilýär tebäbi öz milletiň üçin bular ýalak zat edilip bolunok. Da mümkin däl. O nähile ýanky çöňe bolanda da milletine gerek gelenne etmeýäňde. Men şu peýdasynyň hem geçenlik bolýar. O bu zatlary bir aklyň ýeteri ýalak däl. Ene pasport meselesi diýär pasport meselesi. Or ýanky medile bolup bilmeli zat däl. Ýöne şonu etdirýärler, şulary etdirýärler. O düzetçegim diýende düzetip bilmeýärler, düzettirmeýärler. Ondan soň repressiýa edip ulanyp bilmeýärler onu. Ýok. Onuň ýanky internet meselesini. Şular kellelerini dursunlar etjek bolup ettirmediler. O näme üçin informasiýony makumda sakladylar? 30 ýyllar. Ýörüýdik diýer. Milletiň üçin bu zatlary etip bolmaly zat derler. Ya bilimi çökürmek diýmek, o geleceğini ýok etmek diýmek bilen detsen da. Yo. Öz aýagy O buňa bir urlagan aklym gerek gel. Özüm şundan ýanky 5 manat gazanary ýalak o şeýet döre diýerler. Ýanky türme bir biznese urulan, o diplom satma bir biznese urulan. O ýanky bilinmerlerine o taýda diplom satylýar. O käbir nemelerin atlaryny urutup telewizor çykaryp başlapdyrlar. Soňky döwürlerde ýürüýüsiň näme ýuridik fakultetiň bakady gymmat zat diýsek bir kysana ýürüýüs çykaryp Juristler köpeldi diýäňiz TikTokda. Şol ýanky agitatorlaryň nemesine meňdeş özlerem ýanky çykany gowudat o şu çykany bilen şu fakultetiň düýünden ýok, hiç zat bermeýändigini görkezýär. Ondan habarlarym ýok görülýär. %100. Bana Türkmeniň ýagdaýy gaty neme? Gynançly biz o guldawam içimiziň ýanyjyna neme diýär? O ýurt siziň öýüňizde o bulan arka gapçasy. O kimin kendiginden belli derler. O buň nemesi şu Niýazow bir rezidensiýa nemetdiler de, gurdular. O biz finansiýe etdik. Yemeden ýanbaşyň bu gapdalyndan. Soň bu pöwrüdäni ähli ele geçirdi. Şu pöwrüdäni şu taýda ele geçirende näýär o
Yurt benki diýen ýalak demäge gitdiler de. O ömürlük gellik emes. O halkyýam bir gara. O bu zatlary hiýle diýen adam togyň näme boljagyny düşünüp bilýär bolyn onu beýtip ýören adam ýok kan. Ne ýagdaýyňyz şu, iyileşler, oturuň, düşünüň, taşanyň. O watanyňyz eliňizden alynan, sonra biliň. Gurusyňyz gelýän bir gelenokmy size baglat. Biz ýene de ýaşymyzyň, saglygymyzyň elberýän ýagdaýyna çenli size ışık tutup berer, näme der, biziň nebämiz, güdüýpämiz şeýlerek. Tapara häzirlikçe soraw ýok dinleýijilerimizden. Bu toraly Kän bir nämedir? bular ýalak agyr gurruňy, kän bir o çekmäle de. O yüregim gerek diýen ýalak, saglygym gerek bu zatlar. Ne dinleýijilere başta türkçe dinletdik şu temany. Ýok, men türkçe düşünem ýok diýenler üçin bir rus dilinde dinledeli. O türkmençe de aýdyp berdik. Bundan soň rusça da dinlet. O ýene de çykyş ediler. Özüňiz ne şu internetde şu termini ýatsaňyz state capture dep. O ýüzlerçe deme çıkarıp berýär. O perewod etdiýsen perewod edip berýär. Türkmençe de diýerler. Ýöne tetli nemeti ýok. Tetasi türkmeniň şonsuna bir $200,000 demetmeli bolyn. Sesini çıkaran türkmenem görmedik. O bizem bunu kıraat ýüşürýük goýduk. Bizim büdjetimiz ýetenok. O sözlüge başladık. Onu da terişler. Nemämiz çäkli. Özüm hem bezedi türkmene wajyp gerek zat. Bir ýanky nemede ýene de bir nemäni aýdaýyn. Bir aýtmadyk faktymyz bar. Özüm gaty önemli. Şunu ele geçirmek üçin o türkmeniň 50.000'dan kän ýigdini, özüm ne özel ýigitlerini şular gardylar. Türmelerde çüýretdiler. 50.000'dan kän. Bu bolan zat ne göktöpe şu arada deme diýetdi. Вы знаете, Göktöpe urşundan kat hem paçgaly hem agyr hem hat ýerbet tätirli. O göktöpe urşuny 3-4'de köpeldik. Şonda bolan betbagçylykdan näçülüň eden demedi. Türkmen milleti üçin şol ýala garanmady. O şonu aýdaýyn diýdim. O kimin eli wa bolsa, o kimin goşandy wa bolsa, o millet özüňiz felçelersiňiz, zatlar size goýýar. O sag bolun, saglykda görşelýin. Bizden bilgi vermek, izle kalanını, özleri pikirlensinler, dinleyiciler. O. Bolýanda biz hoşlaşýas. Sag bolun, saglykda görşelýin. Dinleyicilerem häzirki nemäni yzyny dowam edip bilerler dinlemäge. Вы знаете, когда на экранах появляются кадры из таких жестко контролируемых, закрытых стран, всегда возникает одно очень стойкое, но обманчивое впечатление. Да, нам всем свойственно судить о состоянии общества исключительно по его публичным проявлениям. Вот именно. Мы видим эти идеально выстроенные ряды людей на огромных площадях, видим абсолютно одинаковые лозунги, какую-то упугающую, почти механическую синхронность движений. И в этот момент кажется, всё, система победила окончательно. Это классическая оптическая иллюзия абсолютной власти. Складывается такое, знаете, чёткое ощущение, что общество под этим давлением просто превратилось в монолитный кусок бетона. Да, где нет ни единой трещины, ни одной свободной мысли.
Кажется, что если на поверхности идеальная ровная гладь, то и на глубине нет абсолютно никакого течения. Но современная политология и антропология показывают, что эта бетонная плита зачастую просто декорация. И именно этому поразительному феномену посвящен наш сегодняшний глубокий разбор. Мы будем исследовать, как целые общества могут казаться, полностью сломленными и подчиненными диктатуре, В то время как внутри них, глубоко под поверхностью, скрыт мощный культурный код свободы. Да, у нас на столе сегодня стопка потрясающих материалов. В центре внимания научная работа исследователя Сапары Слыма, основателя Exile Lab International. Статья называется «Тюркская норма легитимности и Total State Capture». И важно отметить, что эта работа опирается на очень серьезный фундамент. Там и труды Джеймса Скотта о скрытых транскриптах, и работа Чарльза Тейлора. А также политическая антропология Акселя Хоннета и, что самое неожиданное, трактат XI века. Это просто масштабный труд. И здесь, прежде чем мы погрузимся в детали, я бы хотел сделать важную ремарку. Конечно, это необходимо прояснить. Материалы, которые мы сегодня анализируем, касаются крайне острых политических режимов. Подчеркну, что мы выступаем лишь беспристрастными проводниками идеи автора текста. Мы не занимаем чью-либо политическую сторону. Абсолютно. Наша цель не судить, а исключительно исследовать предложенную теоретическую рамку. Мы разбираем механику. Совершенно верно. Итак, для всех, кто стремится понять анатомию авторитарных режимов и психологию сопротивления, наша задача сегодня выяснить одну вещь. Куда вообще исчезает политическая воля целых народов под давлением тотального контроля? И почему она может возвращаться не постепенно, а мгновенно? Так давайте это распакуем. Чтобы понять современные, а самые изощренные системы контроля, нам нужно вернуться почти на 1000 лет назад. Да, к истокам той самой политической культуры, которую эти системы пытаются подавить. В работу вводится поразительный исторический документ – трактат «Сиясат Нави». Или «Книга правления». Написан в 1092 году визирем Низам аль-Мульком. И то, как там описывается власть, полностью ломает наши стереотипы. Точно. Тюркская модель легитимности кардинально отличается от привычной нам жесткой вертикали. Власть здесь — это процесс, а не какой-то застывший статус. То есть правитель не получает власть просто по факту рождения или захвата трона. Он признается легитимным только если выполняет ряд условий. Да, 4 жестких критерия. Во-первых, он должен защищать интересы народа. Так, но это звучит как база. Во-вторых, он обязан делить с народом все риски. Ага. В-третьих, как я читала в источнике, он должен жить с людьми в одной реальности. Никаких там оторванных от мира дворцов, получается. И четвертое, крайне важное условие, он не должен служить какому-то внешнему центру силы. Только при этих условиях, как описывает антрополог Аксель Хоннет, мораль и достоинство предшествуют формальным институтам. То есть государство становится общим делом, а народ выступает не как массовка, а как полноценный субъект. Именно так. Знаете, я вот тут подумала, получается интересная аналогия. Эта форма власти похожа не на традиционную корпорацию, где босс сидит на верхнем этаже и просто спускает приказы. А на что же? Скорее на такой рискованный стартап или кооператив. Легитимность лидера – это не пожизненный контракт, это как подписка. Что здесь действительно захватывает, так это то, насколько точно ваша аналогия отражает суть. Да, то есть народ как бы оформляет эту подписку, и если лидер перестает нести те же риски, теряет, как говорится, skin in the game, личную шкуру в игре. То эту подписку просто отменяют. Кстати, колониальные источники в свое время совершили огромную ошибку, изучая этот феномен. Они его не поняли. Совершенно не поняли. Они ошибочно считали эту систему дикостью или какой-то природной непокорностью. Потому что смотрели через призму своих жестких империй. 100%. Но на деле это сложнейшая политическая стратегия, основанная на мощных горизонтальных связях и общественном договоре. И вот мы имеем этот древний тюркский код. Код, который построен на горизонтальном признании, на общей судьбе. Да. А теперь давайте сделаем смысловой переход в наше время. Что происходит, когда государство становится абсолютным, просто полярным антиподом этой идеи? В статье в качестве экстремального примера приводится современный Туркменистан.
эпохи Сапармурата Ниязова и Гурбангулы Бердымухамедова. И тут автор использует термин «total state capture» — тотальный захват государства. И надо пояснить, что это не просто обычная коррупция, когда чиновник берет взятку. Да, здесь привлекается концепция Хелмана, Джонса и Кауфмана. Обычная коррупция пытается обойти правила, а тотальный захват означает, что институты захвачены для переписывания самих правил игры. То есть государство приватизируется узкой группой лиц. И это называется султанизм. Совершенно верно. Автономия общества разрушается полностью. Информация жестко монополизируется. Выстраивается система тотального доносительства, а легитимность вместо реальных дел обосновывается какими-то квазирелигиозными текстами, вроде той же Рухнамы. Режим построен на подмене признания тотальным контролем. И вот здесь начинается самое интересное, мой главный вопрос-вызов к этому материалу. Синишую. Если государство настолько всесильно, что монополизирует даже язык описания реальности, пытаются буквально остановить время, создавая бесконечный золотой век Ниязова, Так. не означает ли это, что древний культурный код просто стерт? Ну, можно ли сказать, что система все-таки успешно перепрограммировала общество? Нет. Однозначно нет. Происходит переход от политологии к антропологической катастрофе. Государство действительно разрушает способность людей к доверию и коллективному действию. Создавая, как сказано в тексте, разорванное общество. Да, но это важнейший момент. Это изменение условий существования субъекта, а не изменение самого народа. То есть культурная норма остается внутри. Абсолютно. Просто у нее жестоко отбирают любое пространство для публичного проявления. Но подождите, если этот код свободы не стерт, на его проявление на публике грозит репрессиями вплоть до уничтожения семей, где же он тогда прячется? А вот для этого нам нужна концепция Джеймса Скотта. Он вводит понятие инфраполитики и скрытых транскриптов. Скрытые транскрипты. Звучит как шифровка. По сути, так и есть. Тюремская норма уходит в глубокое подполье и принимает 4 скрытые формы. Первая — это внутреннее непризнание. То есть люди физически подчиняются, хлопают в ладоши на парадах, но морально они эту власть не признают. Именно. Вторая форма — это эмиграция. Эмиграция рассматривается не просто как поиск лучшей жизни, а как форма радикального отказа от нелегитимного порядка. Это такое голосование ногами. Да. Третья форма — мнемоническое сопротивление. Сопротивление через память. Да. Когда государственные институты уничтожают норму в школах и на телевидении, семья сохраняет ее через устную традицию, на кухнях. И четвертая форма. Отсутствие искренней лояльности. Режим с помощью дубинок добивается страха, но никогда не может добиться уважения. Слушайте, это мне напоминает ситуацию из мира IT. Аналогия с программой, которая работает в таком фоновом, невидимом режиме, в стелс-мод. Если мы свяжем это с более широкой картиной, это очень удачное сравнение. Ну вот смотрите, для администратора системы, то есть для государства, экран кажется абсолютно пустым и полностью подконтрольным. Никаких сбоев. Все иконки на местах. Да, но если посмотреть системные процессы, процессор-то загружен на 100%. Культурная память продолжает работать внутри семейных кухонь, приватных разговоров. Она потребляет огромную энергию. Но при этом остается абсолютно невидимой для радаров доносчиков и спецслужб. Точно. И это, в общем-то, фундаментальная уязвимость султанистских режимов. Они могут полностью до мельчайших деталей контролировать поведение людей на площадках. Но они не способны контролировать искреннее признание. Да. Система памяти общества всегда сопротивляется системе памяти авторитарного режима. Это невидимая битва. И вот мы увидели, как эта древняя норма загоняется в глубокое подполье. Но что происходит, когда хватка системы наконец ослабевает? Автор текста описывает здесь потрясающий исторический закон. Когда исчезают 3 вещи – страх, изоляция и монополия на реальность. Субъектность возвращается. Да. Но как именно она возвращается? В тюркских обществах она возвращается резким скачком. Подождите, скачком, а как же все эти теории про долгий демократический транзит? Вот именно. Западная политология привыкла считать, что нужен постепенный транзит. Медленное строительство гражданского общества с нуля. Потому что люди якобы отвыкли и забыли, как быть свободными. Но суть в том, что субъектность не нужно создавать с нуля. Она вспоминается. Ого, вспоминается.
Это сильное слово. Ярчайший пример из текста — быстрое восстановление клановых структур в Центральной Азии сразу после распада СССР. Ведь Советский Союз десятилетиями пытался стереть эти горизонтальные связи. Пытался выжечь каленым железом. И казалось, что выжег. Но как только контроль ослаб, эти структуры вернулись мгновенно. Это цивилизационный рефлекс, а не просто какая-то заново выученная политическая практика. Так что же все это значит? Если собрать всю картину воедино, получается, что этот тотальный страх, который нагнетают диктатуры, он лишь маскирует глубокую, неубиваемую потребность в человеческом достоинстве. Это поднимает важнейший вопрос, над которым стоит задуматься каждому. Авторитарные режимы кажутся нам несокрушимыми монолитами. Да, бетонными плитами. Но их устойчивость зависит от структурно невыполнимой задачи. Им нужно полностью уничтожить человеческую потребность в признании, а это физически невозможно. Знаете, это просто переворачивает привычный взгляд на вещи. Хочется оставить всех с одной провокационной мыслью в финале. Давайте. Если тотальный контроль способен лишь прятать эту жажду достоинства, загонять ее в скрытые транскрипты на кухнях, но никогда не может ее уничтожить, Так. то как нам вообще следует смотреть на другие закрытые, казалось бы, сверхстабильные режимы в современном мире? Это отличный вопрос. Возможно, они никакие не несокрушимые бетонные бункеры. Возможно, это просто такие хрупкие плотины, которые с трудом сдерживают огромный океан коллективной памяти. И где достаточно одной крошечной трещины. Да. Одной трещины, чтобы все это вспомненное достоинство мгновенно одним скачком вырвалось наружу. Абсолютно. Это меняет всю оптику. Надеюсь, сегодняшний глубокий разбор подарил многим из нас этот ага-момент. И теперь наблюдать за мировыми новостями сквозь эту антропологическую призму будет невероятно интересно. До новых встреч! До свидания.